Luli deyilip tanalyan halk Tacikistanda qadimi çarva etnik adlığı hasaplanýar. Yerli ýaşaýjylar olary Tsigan diýip adlandyrýarlar. Sowet döwründe döwletiň eýçiligindäki ýerlerde ornaşmaga mejbur edilen bu halk häzirki wagtda dürli kemsitmelere sezebar edilýär. Adamlaryň en çemesi pul gazanmak üçin köneden gelýän däwe görä dilekçilik edýär. Günün ilkinci şöhreleri bilen bir näçe mini avtobus Tacikistanyň paýtagty Duşanbeden 20 kilometr uzaklykda ýerleşýän Somoni owasyna barýar. Bu owanyň ýaşaýjylary her gün paýtagta we golaýdaky şäherçelere gazanç üçin barýarlar. Men 4 ýyl bäri olaryň sürüjisi bolup işleýärim. Men irtagat 5:30 olary äkidýärin we aksam 8 ismi gutorýaryn. Olar gowy adamlar. Owanyň ýaşaýjylarynyň äklisi dünýäli şol sanda aýallar, çagalar we garrylar siýasatçylyk edýärler. Luli azlygynyň arasynda dilekçilik köneden gelýän awryly iş hasaplanýar. Dilekçilik günäri bize ata-babalarymyzdan geldi. Bu olaryň bize beren nesihatydyr. از کسب بابا بیبی میگن این اکن بابا بیبی گذشتگان کدگی Bizim ata-babalarymyz çarwa ýalydy we bir ýerde köp oturmaýady. Emma häzir biziň ählimiz bile ýaşaýar. Bar zat oýlanşykly we guramaçylykly edilýär. Käbirler dilekçilik üçin gonamçylyklarda hem metçetlerde üşärler. Beýlekler köçelerde özlerine ýer tapýarlar. Käbirler öýlere aýlanyp dilekçilik edýärler. Olar köplenç şol bir öýe bir gedekden köp barmajak bolýarlar. Gazanç etmek üçin dilekçilik bilen çäklenilmeýär. Luli azlygynyň erkekleri köne demir önümlerini ýygnap satmak bilen meşgullanýarlar. Tacikistanda olaryň bu işe monopoliýasy bar diýse-de boljak. Olaryň üstünlikleriniň esasy sırlarynyň biri köne Moskvich awtologdyr. Bu ulogy $150 satyn alyp bolýar. Beýlik awto uloglardan tapawutlykda ol tutuşlygyny diýen ýaly demirden edilen. Bir ýyldan soň onuň demir bölüklerini şol wagtdan ýa-da has gymmat satyp bolýar. Üstesine Moskwijiň bir kramasy bar. Onda tonnalap demir da sap bolýar. Somonida galyanlaryň agla we köpüsi çagalar. Olaryň käbiri mektebe gatnaýar, emma köpüsi sowatsyz. Mal bakýanlar hem bar. Ali John Kuchumow Luli halkyny atsyz göz öňüne getirmek kyn diýär. Bu meniň atym Sumon, men çapyk suwar. Bu tohmaty biziň ata-babalarymyzyň mirasydyr. Babam Abdullah meşhur çapyk suwardy. Men onuň hünärini dowam etdirýärin. Tacikistanda başga medeniýetlere has uygunlaşan luliler hem bar. Bu milli naharlara, geyimlere we jaý bedeglerine degişli bolup bilýär. Emma durmuş gurmak meselesinde olar öz jemgyýeti bilen çäklenmäge çalyşýarlar. Biz toya taýýarlanýar. Hudaý halasa biz bu gyzy oglumyza alyp bermek isleýär. Ine bu meniň oglum, gyz biziň goňşymyz. Hudaýa şükür. Durmuşymyz gowy, garyndaşlarymyzyň hemmesi oňat. Owanyň adamlar hem oňat. Luli adlygy Tacikistanyň ilatynyň uzypsyz bölügini emele getirýär. Ilat ýazgynda olaryň sany 2300 adam diýilip görkezilipdir. Emma jemgyýetiň liderleri berilýän maglumatlaryň nädogry donaýdyp, hakyky sanyň 40 000 adama golaýdygyny habar berýärler. Sandara garamazdan olar nesilden nesile geçýän we daşky dünýäden tapawutlanýan öz durmuşyny we medeniýetini saklamaga isleg bildirýärler.